geçti diýdiler. Ey yaranlar, ýoly dessan bitilli bir goçak panydan geçdi diýdiler. Ahırdaman bolly aftap tutully, ay günüň şuwlary ýaşdy diýdiler. Nähan uğradı ayrılık dağı, seydim targın çeker derdi pırağı, ömrünün hasyly yalaňsız şırağı, bady kazanyp öçdi diýdiler. Gitti o gelli, ýene çok zatlar. Bozully söhbetler, gammolly şahatlar. Kardeşler, sırdaşlar, yakınlar, yatlar garagyp, kan ýyglaşdy diýdiler. Bedewatly, bek kemerli yaragly, döwleti zynaty malyna bagly, mihmanly bir erdir zatly otogly bir belent orduda çaşdy diýdiler. Yekelik hesreti başdan ötermiş, oğursuluk barça işten betermiş. Rüyasız yiğidin ornu yitermiş, yurdu yok, kerveni göçtü diýdiler. Mağtum ulu, Türkistanyň töresi, bir goçokdur Söyün hanyň seresi, ýygyn görkü ýow gününiň öresi, uşbu gara ýeri goçdy diýdiler.